Dünyada iň tanymal we meşhur dil aýdym saatdyr. Salam klassik aýdym saat muşdoklary. Türkmen klassik gepleşigimiziň täze sanyny başlaýarys. Men gepleşik alyp barajy Şemşat Amanypesowa. Gepleşigimiziň şu sany Türkmenistanyň halk artisti, meşhur akademik opera aýdymçysy Atilla Garyadiýewiň sunugat ýerlemindäki geçen şöhratly ýoluny bagyşlanýar. Ustad Halipa iki ağaç dostlaryma Aşgabat Türkmen tähraty ýaly aýdymlary bilen Örgün bağdy yanyp köýsem baky gele barmy eýsem amraýgy ataga goýsam oğlaga ataga goýsam odaýa meýdany goýsam debine asmany goýsam durmadym goýsam eger debi duşlaw dowam eder dostlary diran etsem köçelerini Sallanışyan gelin kıyılarım bardı Kömüller mülkünün bakı kış baba Teferler yanlanyan sağlarına bardı halkyň kalbyna müdümlük arlaşma başardy. Onun daňatyry öz adynaky saatçylyk mektebinde okumagy, soňra Moskwanyň döwlet konserwatoriýasyna bilim almagy, tejribesiniň toplanmagyna getirip, Magtumula adynaky Saatly drama teatrynyň sahnasyna başlanýar. Okan döwründe Aşgabat aýdymyny Atilla Garyadiýewiň şowly ýerine ýetirmegine aýdymyň awtory Nury Halmamedowyň münasip orny bardyr. Elbetde her bir aýdymyň şowly çykmagy, şahyryň, kompozitoryň şeýle-de ýerine ýetirjeginiň bilelikdäki çekin dähmetleriniň esasyndadyr. Edir şeýle ýagdaý şahyr Gurbannazar Ezizowyň, kompozitor Nury Halmamedowyň, Atilla Garyadiýewiň balyny bolup geçip bu üçlüğün özara dostlukly, dördüjlükli, ary gatnaşygy esasyna kemale gelipdir. Şahyr Gurbannazar Ezizowyň aramyzdan ýeri gitmeli, Nury Halmamedowa agyr degýär. Kompozitor Atilla Garyadiýew bilen maslahat edip, şahyryň öz goşgatyna dostlarym atly aýdymyny döretýär. Durmadym goýsam eger debi duşlaw dowam eder dostlary Ýakrany şäheri goýsam kohumy bahara goýsam Çuňur filosofiýa ýuwrulan bu eser dostuny bolan wepalylygyň aýdym beýanydyr. Nury Halmamedowyň 3 desse vokal toplamyndaky aýdymdyr romanslary sahna ustady, beýik opera akademik aýdymçysy Atilla Garyadiýewiň ýerine ýetirmegine, onuň professional derejedäki opera akademik aýdymçylygyny görkezip, ýaş nesillerimize nusga bolýan eserlerdir. Kompozitor Daňatyr Hydyrow eger döredin eserini Atilla Garyadiýew ýerine ýetirse, onu şol eser bady-bat halkyň arasynda meşhurlygy eýi bolýar. Onuň professional ýerine ýetirjiligini nyktaýar. Özüniň ajaýyp belkanty sesi bilen diňe Nury Halmamedowyň eserlerini aýtma, eýsinde Daňatyr Hydyrowyň, Recep Rejepowyň, Bayramdurdy Hudaýnazarowyň, Aman Agyjykowyň, Kerim Garowowyň aýdymlaryny ýygyderli ýerine ýetirýär. Olardan daglar, älim oşar, şadyan gün, ýalňy diýýardy, özgeleri diňledim ýaly aýdymlary belläp geçmek bolar. Dünyamyzyň eýger sübegü direge Bada tomoşony taparyn dağlar, hey dağlar. Häzirki wagtda
Halipa Ussat Muallim Atygelli garya diýip Maýkuly wadyna Türk Milli Konserwatoriýasyna wokal sapagyndan tälim berýär. Şunun bilen Türkmen Klassik adly gepleşigimizi geçirip otarýarys. Gepleşigimizin inniki sanlaryna duşuşýança hoş, sag bolun.